Gepleýär Azatlyk radiosu. Habarlar günnäli gepleşigimizde men Sähra dowam etdirýärin. Türkmenistanda bahalaryň ýygy-derli ýokarlanmagy zerarly dermanhana resmileri haritlaryň narhyny görkezmegi betetdiler diýip Kronika Türkmenistan neşri habar berýär. Türkmenistanyň diňe döwlet eýçiligindäki dermanhanalarynda dermanlaryň bahalary görkezilýär. Hususy eýçilikdäki dermanhanalarda bolsa görkezilmeýär. Dermanhanadaky satyjy munyň sebäplerini narhlaryň galýandygy sebäpli bahalary ýygy-derli çalışmaly bolýandygy bilen düşündirýär diýip neşriň 23 awgustda beren maglumatynda bellenilýär. Neşir öz ýurt içindäki çeşmelerine salgylanyp hususy we döwlet eýçiligindäki dermanhanalarda dermanlaryň bahasynyň geçen ýylyň degişli döwrü bilen deňeşdirilende ikisi gymmatlandygyny, soňky döwürde käbir dermanlaryň tapdyrmaýandygyny aýdýar. Bu maglumata Azatlyk radiosynyň Aşgabatdaky çeşmeleri hem tasdiklap, şu ýagdaýa şäheriň Parahat 4 etrapçasyndaky tebip, Mirbadaryndaky Lukman Hekim Melhem we käbir beýleki dermanhanalarynda duş gelse bolýandygyny habar berýärler. Aşgabatly synçy we ýa-da Jaman Murat Bugaýewiň ýokarda agdalan dermanhanalaryň resmilerine we satyjylaryna salgylanyp aýtmagyna görä, olar munyň sebäplerini dermanlaryň bahasynyň ýygy-derli gymmatlamagy bilen bu gymmatlamanyň bolsa ýurtdaky dollar çäklendirmeler bilen baglydygyny düşündirýärler. Bir bahany ýetdik, ol edil şowur dermanyň bahasy ýütkep durýar. Biz iň soňky getirilen nöqtan baha kesýär, şol etmek bolany sebäbi döwlet tarapyndan hususy sektorda işleýän dermanhanalara merkezi bankyn kesýän nöqtyndan azy kanda dollar öwrüp bermek, ýene gaýretmek bu zatlar ýola goýulmadyk. Ondan biz şol dollaryň Garabazardaky nöqty hakyny dollara satnan bolýar. Ondan öz-özünden biz ykdysady maliýe ýanyna garmalyk üçin bahany ýygy-derli gymmatlatmaly bolýar. Özünde alýan ýagdaýymyza görä diýip aýdýarlar. Dip Bugayew dermanhana resmilerine salgylanyp gurrun berdi. Ol dermanhana resmileriniň dermanlaryň bahasyny kompýuterda ýerleşdirilen sanawa esaslanyp aýdýandygyny, müşterileriň arasynda bu ýagdaýda näýile bolýanlaryň hem bardygyny sözüniň üstüne goşdy. Müşterileriň ählisi bilen razylaşyp baran oklar diýerler, dermanyňyz dogrudan hem siz açyk ýol bilen getirýän bolsaňyz döwlet tarapyndan hasabandan hususy eýçilikdäki dermanhana bolsaňyz näme üçin döwlet eýçiligindäki dermanhanalardaky ýaly bularyň bahasy ýazylgysyz diýip näýile bildirýärler. Gerekleri ýykyrdylar, müşteriler dermanlara alýarlar ýöne bahan ýazylmaýanlygyndan müşteriliň belli bir bölegi näýile bolýarlar, belli bir bölegi bolsa diýilen nurhym töläp seslerini çykarman gidýärler. Dip Bugayew gurrun berdi. Yerli synçylaryň we ýaşaýjylaryň ençemesi dermanlarda bahasy görkezilmedik dermanhanalary hökümet resmileri tarapyndan ýeterlik derejede gözegçilik edilmeýändigine, bu ýere baran döwlet barlygçylary bilen dermanhana resmileriniň umumy dil tapyşmak, para bermek arkaly bu ýagdaýa göz ýumulýandygyny hem aýdýarlar. Dermanhanalarda baha görkezilmeýändir diýip bir iş togtudylan, bolmanda şu düýelýänçe iş togtudylan dermanhanalar ýok. Şolar işläpdi ýygy-derli. Dip Bugayew belledi. Ýatladyp geçsek, Türkmenistanda 2016-njy ýylyň ýanwaryndan Amerikan dollarynyň satywy resmi taýdan besedildi. Häzirki wagt dollaryň döwlet tarapyndan kesýitlenen narhy 3 manat 50 teňe görnüşinde saklanyp galýan bolsa, Garabazardaky narhy 7 manada ýetdi. Munyň bilen baglykda Türkmenistanda daşary ýurtlardan getirilen haritlaryň şol sanda dermanlaryň bahasynyň gymmatlamanyň dowam edýändigi aýdylýar. Şu ýylyň ilkinji 2 hepdesiniň dowamında hususy dermanhanalardaky dermanlaryň bahasy 2 esse gymmatlapdy. Şu aýyň başynda bolsa käbir dermanlaryň bahasynyň geçen ýylyň degişli döwrü bilen deňeşdirilende 3-5 esse ýokarlanandygyny Azatlyk radiosynyň ýurt içindäki habarçylary habar beripdiler. Muňa garamazdan döwlet eýçiligindäki dermanhanalarda dermanlaryň aglabasynyň tapdyrmaýanlygy sebäpli adamlaryň köplenç hususy dermanhanalara ýüz tutýandygy aýdylýar. Sözümiziň ahirine bellesek, gurrun edilýän ýagdaýlar dogrusynda Azatlyk radiosyna Türkmenistanyň saglygy saklaýyş we derman senaty ministrliginden haýsydyr bir kommentariýa almak başartmady.